Dostlar salam, Nesiyetinden legendarny Segway, реально legendarny, 100 lam kurutun primoy konkurenti. Maşina degim renk yok, 5 yıllık motor. Geliyor için abzor eder. Tigirler gidip baraka yelin pıttardı ve milya, yelin çişir ve milya. Maşin polnusu bir şum edilen goğuz adam yankı değişmeyek. Degim kratka yok. Salonun kojacıkları bar radnoy, saloncuğu bar radnoy. Maşin 2 bak. Polnu şöyle tayin hiç il çıktayıcı yok. Salonu ilk salon numara kodalı. Hiç il çıktayıcı yok. Kime gıdıklı olsa 19 yarım gıdıklı olsa. Yüzlük lan toryan da otlamış çöp. 19 yarımına. Maşin ideal nerede? Havarlaşırlar. Like koyup repost etmem yazmaz. Kama ulumda sizle. Yani tama karşı var oturuyorum ha Muhammed. Şun bakatında prastoylarım yok. Şu jene 70 2022 yıllarla. Kon bakatın bellak geçeli 340 şunman bakatı. Üstüne gelýäňiz oňşuga mabmen ama brada bolup yetmete garaşylan boldy. Geliş şaşyny görkät. Reji koja salon, 2'lik motor, 2 vada bolup gitýär oglanlar mynymyz. Ulmantor, ýokaryň panorama, bezgulçyvoy dostup, basaýan da açyklan. Maşynyň rengi öwürlen. Öwürlçüne hiç il mesele ýok. Pakreşkalan täzece diskablytsofkan talaba laýyk edilen bahaty 345 şunman maşynyň rengi öwürlen degim öňünden. Ýöne liboy ustaňyz diagnostikaňyz arkaýyna akdy bilýäňiz oglanlar. Maşyn bahatyny aňar başlaýar. Ýene bir gedek bellek geçýär. Maşynyň bahaty 345 şunman. Üstüne gelýäňiz oňşuga amma abmen amma biraz ogluk yetmete garaşylan bolýar. Size maşynyňyz bilen saýlanaýyn diýseňiz RRR Motor salam galym. Assalamu hormatly müşteriler, Ahmet Bahadan Prado goýjak diýdim. Gel Pradolar görkezeli, zaýa Lukdan başlaýly. Şu Luk mu görünen noktaşy? Ha, o Luk. Gel. Birinci daşyny aýdyp geçsene seret. Degim kraska diýen zat ýatdan çykarmaly. Umuman ýok. Da hawa. Ablitsovka, diska, nakleykaly, maşyna Nakleykaly kraska ýok. Renklenmedikdir. Luk Brown salon 25 10-20 ay probenam görkezeli da zaýa. Anında probek 4000 kilometr zavod ýagyndadyr. Maşin. Maşynyň roly, skorsiça aýdýandyr. Ýagylja bolup duran o käbirleri goýýar. 4000 kilometrde du maşin entek Toyota Center'da garantiýada maşin alýaňyz. Ýene de Toyota Center sizde ýagyn çalyşyp berýär. Ýene de şu maşynyň aýratyldygy içinden gorkaz jok. Bagaja içinde şoň zaýır. Elektronny aýakda da açýandyr. Aýakda da elektronny matywy plonka edilen ha bagaja. Ha, o zeret Paroklaryny paroklaryny çelip plonka ne aýratdyny ýene zavod koy kovriklary da rezin kovrik. Zeret görýän paroklary şuňa çelnedipler. Aşağı kovriklary original Blokirovka, Rezin Jibril kovrik. hologramma. özünkidir original. Baha gelsek näçe dedi? 61 000 mi? Ha, 61 000 şuň bahasy. Ýene de oňşup bolýar. 61 000. Gelýäňiz alarman bolup. Ýene de oňşup bolýar. Gelseň gowy sowda edip bolýar. Habarlaşmak üçin 61 21 77 alnar. Janyňyz sag bolsun, biz bilen galyn. Salam hormatly müşteriler. Kim alsa nesibetden Türkmenistana zakaznoy gelen M komplektasiýa X5. Inni Türkmenistan M komplektasiýa diýilýär. BMW gelen ogynda bollarmy müşteriler. Iň soňky gelenjeleri 3 köşk salon zakaznoy M komplektasiýa galýany şuň iýdiň maşynyň pol fur şundan ardyýsatjon. Thank you. Muňa täre dorma müşteriler. Kitapçyklary hemmeler kak polojny bagazyň addyna silyany mine. Sımırla gallardım. Hani original diskacın hemmelatdan kak palojun doğurma. Müşteri köp bembede yoktur şunu yalap. Aşağına zapaskat. Mında ba zanaverska polny öz galyany şuýany mugatara. Zakaznoyda. Yürütü zakaz edilýär Türkmenistanda zavod. Şunýal açyk salon gerek diýen hormat müşterimiz üçin ine X5 4 vede 3 twin turbo ilk aýagym aýlan näme bolmaly. Mugataradan pol fuly kapla pirsoska yürütü Dubai üçün zakaz edilen normal müşteriler rul rul görüşüňe ýazjak. Diňe 18 000 kilometre geçen ana probek urma müşteriler bolly. Başga probek ýok maşyn normal müşteriler diňe bary geçmiýär şu.
İberde ulu monitory, beyaz kamera 360 gradus, klimat kontrol, massaj, liboyda, orijinal Bowers Wilkins orijinali. Eller hareket etýän bıjaksara selwa pol üçin normal müşterler. Yaz tutup Bowers Wilkins şan ana. Orijinal Bowers Wilkins. Galagramı professionalny. İberde monitor, klimat kontrol şunun üçin oturuyor, auto sistema bıjaksýan. Karbon orijinal dizayn, paduşka galrayan uşuryan ba. İberde de soğudiyan adan yapastakanik maşinesi. Salonun oğdolun gördüğünü normal müşterler. Ene ütköş baun salon bolup gitdi. Baun. Brown ne baun. Ene de iyi jagaşy. Açık salon diýen hormat müşterler üçin muňa derdim. Oğdoluguna maşinin içinde iyi klimat kontrol diýençiklerge dep beren ýokardy akşamy merli bolýar müşterler. Aňar başyda kim aldy nesip etsin. Bakasam gaç goýleter bakada bu gapyjygam şey diýip çyk goýberýär. Degren bol. Öz ýapýar. Dil yani paket diňe 18 000 için orijinal M komplektasiýa bollun Türkmenistana gelen o M komplektasiýa. Abrsovka açylýan ýapylýan. Garaş näme bolsa ba kristal liboyda baç. Kim alsa nesip etsin bakada ýürber. 2024-nji ýylyň 1-nji habarlaşma üçin bir nollar mi şaşak ne oluyor da şira nollar 39 kim aldı nesip Amatly bahadan Ýewropeka Pradalar goýjak, gaty amatlydyr bahalary. Häzir ýesden başlaly. Zaýir gel şu ýesin win kodunu görkezeli müşterilerimiz köselmez ýaly. Inha degimi zawod ap bir krel çalyşylan bolly galyn ýeri başka. Ağın yerinde hiç satıyor ama maşinler terasa. Arasaca maşin ýyly 2019-njy ýyl Lugon 1-nji klasy zawodskoy ak öz renkinden faralary 3 lupa gelýär. Maşinne hiç gili çykdyjy ýok. Tekerleri Kışkan paket 26-njy. 26-njy ýyl oklanan maşin himiçiska, polirovka, keramika hemme bar. Edilgije taýynjyk maşin. Bärlerinde sizene sowodya, gyzdyrya, rol gyzdyrya, bärik setka. Daýymda podstakanik, USB, ulu monitor, korunlu, arasaca maşin, qara mebel, halalın patsvetkalary bar, qara kojunly salon. Inha izin am gorkezayır. Sizenalar 3 tüküş. Aşağınna orijinal kovruklary bar. Bagajnik elektronny. Açılıp yapılýar. Umuman maşinni hiç hili çykdyjy ýok. Taýynjyk maşin baha ýagdaýy 28 000. Abmen bahada da 28 000. Nagyt bolanda ýene-de oňşup bolýar. Nagyt bolsa ýene-de oňşup bolýar. Müşterilerimiz üçin gelýäňiz, maşin görýäňiz, hodurlaýäňiz mesele ýok. Habarlaşma üçin 62 29 59 53 janyňyz sag bolsun. Sag bolun.